Türkiye'de yaşayan Türkmen aktivistlerine batış güýçlenýär. 11 oktýabrda Türkmen aktivistleriniň üçüsi Stambolda näwelli adamlar tarapyndan urulup ýenjildi. Öz pikirini açyk beýan edýän we Türkmenistandaky problemalary gozap sosial mediada çykyş edýän türkmenistanlylaryň ýene ençemetine häzir haýwatlar atylýar we hatda olaryň hüjüm ediljekleriň indikisi boljakdygy açyk duýdurlar. Aktivistler özlerine edilýän batyşyň aňyrysynda türkmen howpsuzlyk gullaklarynyň duranlygyna ynanýarlar. 11 oktýabrda Stambolda näwelli adamlar tarapyndan edilen hüjümde Ediz Muhammedowyň ýüzüne agyr zarba urulypdyr we burnu döwülipdir. Oğuz Medeniýet Jemgyýetiniň başlygy Nur Muhammed Annaýewiň çep eli yaralanyp onuň telefony hem dokumentli sumkasy elinden alınıpdyr. Bahtiýar atly oglunyň kellesine şiket ýetipdir. Nur Muhammed Annaýew şol gün bolan ýagdaý barada Azatlyk radiosuna jekmejek gürrüň berdi. Şo çıkan wagtymyz daşarda işi daşka gapyn gurjak oturmyzda ýan bir adamyň üstünde tarap gelip urany gördüm men. Kellesinde de kepka, aňarakda da ýene bir oglan garaşdyrany gördüm. Meni ýam aňdym käbir nimleratlyň boljagyny. Ýöne ýanymdakylarym çıkan soň bir ilek çekindiler şo taýda topulmaga. Biz yürüdük, bolun olaram ýydymyzdan ýörak gaýtdylar, bolun uje men aňdym bularyň biri ýerleýänligini. Şonluk bilen men bäriň polisiýasyna ýüzüme jaňa aýdyp gelip oturdum, şular ýaly ýerleýänýär, töwerokda nimäňiz barmy? Diýip biz olar 2 sanak mukadip bilsek, asyl bular 5 tane eken. Öňümizde de garaşdyran nimeler bar eken. Şeýlelik bilen Söwütli Çeşme köpesine öwrülen wagtymyz, şo taýda da sakta minip şeýdip gaýdalyň etjek bolup bolun, o warmanada topulup başladylar bular. Aktivistin sözlerine görä, olaryň ýyzlaryndan ýörep baran adamlar aktivistler taksi tutjak bolan pursatynda howlukmaç açyk hüjüme geçipdir. Biz aramyzda bir şeýle bir 30 metr ýaly nime bar, kadip gelip otursak, asyl bular ylgapdyrlar. Ýerimizden ylgapdyrlar. Ilki şol Bahtiýar diýilende olanyň kellesinden urýarlar. Olam şo taýda ýere ýykylanlar, kelleti bar diýür diýip kelleti deşilip şo taýda bir ýerde 3 minut 5 minut ýatýar olan. Edide ýerine urulyp oňam bir ýüzüne bir tapar urýarlar. Şeýlelik bilen şo taýda da gözü tapylýar. Gözü ganat başlaýar, ine gaşynyň aşagy. Onlardan gaçmak bilen elinde de bir näme kastumjalarym bardy. Meniň o beşden ýygyna gatnaşyp bolýan kastumjalarym bardy. Şonu götürüp gelýärdi. Olam şonu ýene etmejek bolup, elinden gaçyrmajak bolup, papalamajak bolup, olam köçäň ýüzüne geçse, ulu köçe giden o adamlar eýlek maşinler durup bara bize seyrettiler. Şeýle bir maskaraçylyk taýyna gelen derejemiz. Maňa da bir seyretdim ýyzyma öwrülüm bolyn, bir seyretdim on üstüme bir 80 boýlaryny 90 kilo bir oglan üstüme topulup gelýäni gördüm da. Sonunda bir yumruk benim kelläme, bir çekkäme, ondan bir eýnime we adyma değdi meňem. Biraz şo batalaşdyk şo taýda da. Türkmenistanlylara edilen hüjüm polisiýa tarapyndan hata alındy. Urulan aktivistlere derur medisina kömek berildi. Annaýew derňewiň dowamında polisiýanyň köçelerdäki kameralaryň video ýazgylaryny öwrenýänligini we häzir hüjümçüleriň şahsiýetini anyklamak boýunça iş geçirýänligini aýtdy. Aktivistler özlerine edilýän basyşyň aňyrsynda türkmen howpsuzlyk gullaklarynyň duranlygyna ynanýarlar. Nur Muhammed Annaýew şeýle diýär. Kaçan kamerany görsek bular asyl 5 adam ekenler. Hemmete yüzleri, sakkallary syýrylgyjy. Benim pikirimizçe olar, täzelikde Türkmenistan tarapyndan uğradylan Ýörüýte Milli Howpsuzlyk Komitetining iş ýerlerini men yapdyran, taşlarym gyýçgajyk. Hemmete Türkmen, hawa täýäpdiň biri şo meňe ismi topulan, ýani Lewap dialektini söwüneni bilýänler şo taýda. Annaýew Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasynyň türkmen raýatlaryna edilen soňky hüjüm barada hiç hili habar almandygyny aýtdy. Türkmenistanyň Türkiýedäki diplomatik edaralarynyň resmi habar almak Azatlyk radiosuna başartmady. Nur Muhammed Annaýewiň sözlerine görä şol güniň dowamında hüjümüň öň ýany aktivistleriň Günbatar neşriniň jurnalistleri bilen duşugy bolup interwiu geçirilipdir we soňra internetde gün efirde onuň çykyşy bolupdyr. Aktivist hüjümçüleriň özüniň nirededigini internetden çykyşyndan bilip Oğuz Medeniýet Jemgyýetiniň ýerleşýän ýerine gelen bolmagyny çak edýär. Türkmen aktivistleri bu hüjümi Nur Muhammed Annaýewiň 14-15 oktýabr aralygynda Warşawada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň adam hukuklary boýunça uly çäretine gatnaşyp türkmen rejimini tanqidlemek üçin planlaşdyran tapary bilen baglaşdyrýarlar. Annaýew özüniň we beýleki pikirdeşleriniň ençeme wagt bäri gorkuzmalara we haýwatlara duçar bolýanlygyny aýtdy. Türkmenistandaky problemalar barada öz pikirlerini açyk beýan edýän aktivistlere 11 oktýabrda edilen hüjümden soň beýleki aktivistlere haýwatly duýduruşlar berilýär. Ýa-ni ýakynda Stambolda tosaq edilip soň boşadylan Dursultan Taganowa özüne näwelli adamlar tarapyndan ýygyderli haýwat atylyp sen indiki bolarsyň diýilen duýduruşlaryň berilýänligini Azatlyk
Radiosyna gurrun berdi. Türkiýedäki türkmen aktivistleri soňky aýlarda ýygyderli batyşlara we fiziki zorluga tedebar edilýär. Awgustda Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynyň öňünde nägililik ýürüýüşi geçirjek bolan bir näçe aktivist näwilli adamlar tarapyndan tutsak edildi we ýenjildi. Aktivistleriň biri Farhat Durdiýew türkmen watandaşlary tarapyndan Türkmenistanyň konsullugynyň içine aldynyp salyndy we şol ýerde ýenjildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri aktivistleri edilýän batyşyň ýene güýçlenjekdigini aýdarlar. Ünsveriň, bu diňe bir başlangyçdyr. Olar gatyçyn lakay çemeleşýärler. Milli howpsuzlyk ministrligi olary başgaça gol uzadyp bilmeýär. Olar islenlik garşylyk hereketini basyp ýatyrynça basyşlar güýçlenir. Dip Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeti 11-nji oktýabrda anonim şertlerde gurrun berdi.